السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همانذن طاعات عبادتلرنذي صالح amallarınızı Hudaý için oturşuklaňyz we mehabbetleňiz, duaýy haýrleňiz. Beýik Allahyň ryzaýaty için adan gadamlaňyz. Hudaý Taala lütfu keremi bilen kabul edipde hemmäňize iýil gün içeriňiz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, ogul gyýdyňyz dünýä we ahir saadet, gönülmek, ýüze aklyk bersin inşallah. Kıyıfka gijelerde, kızgın havalarda, barıp saat 10'ın döwreklerinde wagt goýup da gözümizin nuri Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek gürrüňlerini eşiters, dersini alars, hayırlanar sip gelmek elbette imanın alamatıdır. Darganak zamanın içinde fitneler, akıllar, pikirler köpelen zamanın içinde her kim özünün bilmine ve özünün akılına, özünün savadyna, özünün gelişigine ve malyna dayanýan zamanında men özümün Rabbima, özümü ýokdan bara getiren beýik Allah'ıma dayanaryn diýipde, kadir Allah'a dayanaryn we on Rasulunun sünnetine dayanaryn diýipde wagt goýup gelmek ulaqan saadetdir mümin musulman dogallar. Allah Taala dünya ahir hemmäňizi serbuland etsin inşallah. Bedir jeňi sawully tamam bolly. Ramazan aýyň ahyryna Ramazan aýy guturup bayram aýy gelip geçen hefte geçti. Awwelin bar musulmanlar näme okydy? Eid Said Fitr okydylar. وقد روي أنه صلى الله عليه وسلم رأى عثمان بن عفان رضي الله عنه مهموما. Cengi Bedir'den gelirlerine Resulullah'dan gelmeke haber yollu nämäge Peygamberimiň Ruqayya diýen gyzy 23 ýaşynda aýrylypdy. Şonu jaýlap duýdular. Hulasa Cengi Bedir'den soňra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'ı görüpdir, hewre narahat bolýup, kellesini aşağı sallap ýürüýüp barýan. Oňam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Mali araka lahafaman mahmuman ya Osman." Ey Osman, näme hawaň ýoga sen diýipdir. Seni narahat görýän diýipdir. Öňkü hawaň ýok. Am Hazreti Osman radıyallahu anh aydypdyr: "Ya Rasulallah, odol sen köre könüňdim. Odol gudalyk
Huda garyndaşlyk aramyzda bolly. Men sen damadyň körekenim. Sen men gaýnatamdyň. Gyýdyň da aýrly, şol aramyzdan üzülli şoňa narahat diýipdir. Tom şeýdip gurrun etip duqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Hada Jibril ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Ine Jibril geldi, Hudaý tarafından büýrüye, Hudaý Taala emretdi, Ummu Kulsum'u da Hazreti Osman'a jüftle diýip aýtdy. Bimisli sudaqiya. Mehr de edafa alma, ozur Ruqayyak näme mehr alan bolsa, ýene şo hesap mehr bolsun diýipdir. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudaý Taala'dan bolan wahy bilen ikilenji edek ozul Ruqayya ol aýrly inne Ummu Kulsum radiyallahu anh Peygamberimizin gyýdy Hazreti Hadije'den bolan gyýdy onna Hazreti Osman'a da qıptır. Ondan çirim Hazreti Osman'a näme laqap berilýär? Zunnurayn, iki nurun eýesi. Zunnurayn radiyallahu anh. Hazreti Adam'dan ta Resulullah'ın zamanına gelýänçe bir adam yok Peygamberiň iki gyzyny alanmaz. Fakat Hazreti Osman'ın iftiharından. Ondan çirim Hazreti Osman'a Zunnurayn diýildi. İki nurun eýesi. Resulullah janyň iki gyzy bilen izdivaj edensen. Hazreti Adam'dan ta Hatama gelýänçe tamam peygamberlerin içinde bir peygamberin iki gyzyny alan yok. Fakat Hazreti Osman radiyallahu anh. Zunnurayn. Aham bir qys hyjyk bir kurrun aýdyn, aham Resulullah janyň mübarek kurruny girer. Aham Ummu Kulsumi Hazreti Osman'a daqandan soňra bir neçe gün soňra Resulullah jan Hazreti Osman'yň öýüne gelipdir. Gyzynyň öýü hesapda. Aham Hazreti Ummu Kulsum'u görüp hani adamın Osman yerde diýipdir. Hazreti Ummu Kulsum aýdypdyr. Osman bir işinden çyryp çykyp gitdi. Haraja li ba'd hajatihi bir işi vardı da şerit çykyp gitdi. Onu ey gyýdym. Kayfa ra'ayti ba'laki? Adamyň nähilli görýän diýipdir. Nähilli görýän Hazreti Osman adamyny. Ona gyýda aýdypdyr Hazreti Ummu Kulsum ya abati khayra ba'lin wa afdalahu beter qawadam imma. Şerefli adam, heysiyetli adam beter qawarım ma diýipdir. Aham Resulullah jan aýdypdyr. Ya bunayya kayfa la yakunu kadalik? Nähil qawadam bolmasyn diýipdir. Sen qarry ataň İbrahim Halilullah men diýen adam diýipdir. Ve sen däden Muhammed Habibullah demen diýen adam diýipdir. Ve huwa ashbahun nas bi jaddika İbrahim Halilullah ve bi abika Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qarry ataň, qarry qaqaň İbrahim Halilullah demen diýe, däden bolan Muhammed Resulullah demen diýe diýipdir. Näzire gowulmasyn diýipdir. Be her hal soňra bir neçe wagt soňra bir neçe ýyl soňra Hazreti Ummu Kulsum da aýrylýar. Hazreti Osmanyň dinanasy qa. Resulullah janyň başy daqmany gyýdy ýok bolýar. Aham şonda Peygamberimiz aýdýar: "Zawwiju Osmana, zawwiju Osmana." Gyýdyňyz oty berin Hazreti Osmana. Meňe başga gyýdym ýok berer ýaly. Ýene bir gyýdym bolsa berjek, ýene bir gyýdym bolsa berjek, ýene bir gyýdym bolsa berjek aýryly bersede وما زوجته إلا بالوحي من الله عز وجل. Şima hala çelide her gedek şo gyýdym berimde köýdek Hudaýdan bolan wahyi bilen berdim diýipdir. Inne gyýdyňyz bolsa berin eglemäň diýipdir. Meňe gyýdym ýok, ýoksa ölüm berjek diýipdir Hazreti Osman'a. Qys hyjyk diýersen aýdyp üstünden geçeýin. Ey jawan dohaslar, ey mu'min musulman dogallar, ey kalbinde iman ma do'astlar. Adam Allah Ta'ala'nın muhabbetini tapsa, adam Hudaýyň dostu bolup bilse, adam Resulullah'ın dostu bolup bilse, şundan gününü adam şolor diýelmäý. Ey bular Allah Ta'ala'nın muhabbetini tapdyrlar, Resulullah'ın muhabbetini tapdyrlar. Ey bular ýaşaýyşlary nähilli. Ey bular nebeýle Allah Ta'ala muhabbetisindir. Ne değil bilir Resulullah qawwariye.
Hudaýyň muhabbetini, yaradan Kadir Allah'ın muhabbetini tapmak gönenmek bolmaly. Birje däne ewliýalaryň bir aýdan gürrüňi bar, şon aýdyp üstünden geçeýin. Nebayet bestenender çiz o kes dil. Ey cawan dost. Nebayet bestenender çiz o kes dil. Ki dil berdaşten karist müşkel, karist müşkel, karist müşkel. Yüreğini Hudaý Taala'dan başga ýaňa berama, yüreğini bersen, işte şondan narahat bolarsyň, yüreğini ondan çykarjak bolarsyň, gaty kynlatdyr yüreği aýyrmak. Odal yüreğini berme. Odal habardar bol. Odal yüreğini fakat Allah'a ver. Oğul gıydın qowar, Hudaý üçin emma yüreğini berme. İşte oğul gıydından bir kynçylyk görsen gaty akgaty diger. Heýwer. Nebayet bestenender çizo kas dil ki dil berdaştan karist müşkel. Bir qıyl, bir bir erkek, bir zenana, mal, her ne bolsun. Enata da bolsun hatta. Yüreğin verme. Yüreğin fakat Allah Taala ber. Enatan qowwar Hudaý üçin. Oğul qıyl qowwar Hudaý üçin. Hiley qowwar Hudaý üçin. Mal mülkün qowwar Hudaý üçin. Mana sen utarsın. Emma başgasına yürek bersen, bir güne ayrılışmaly, gaty qyyn diger. Har bolar onda. Be her hal şol bir yürek olar Allah Taala beripdirler, utypdyrlar, gönenipdirler. Hudaýyň we Rasulullahyň muhabbetini tapyp, dünýä ahir saadete ýetipdirler. Geleýin mübarek gurrunlara. Bedir jeňi sowully. Rasulullah jan ödüniň Ummu Kulsum gyýdynda Hazreti Osman'a daqdy. Bayram ayının başında da Eid-i Fitr okuydular. Emma Medine-i Munawware'de kimler var? Yahudiler var. Başka kimler dörekti? Geçen hafta geçti. Münafıklar dörüdü. Geçen hafta ayetini okuyduk, manasını ayttık. İnne bular yağı. O dallarda Peygamberimiz bilen qaw kulak asın. Medine'nin Yahudilerinin arasında neçe madda qarardatname vardı. Bir-birlerine zarar yetirmeli değil. Müslümanlar Yahudileri degmeller, Yahudiler Müslümanları degmeller. Bir-birine degmellerden. Bir Yahudiler de zol Müslümanları maskar edip, zol azalı kefa edip, zol aradaki vaadani dewip, bular narahat etyen. Peygamberimizde sahabalarda sabr etýänmişdikler. Mantagan emniyetini saklajak bol. Sabr edin diýänmişdik Peygamberimizde. Eşitýänmişdik olan ızalaryny. Olan wa'dany bozýanlaryny. Emma Bedir jeňinde bilen musulmanlaryň piruz bolup, üstün bolanlaryny görüp jydamandylar. Bilede üýşip musulmanlar aýt namaz okuýdylar, öňküden meter bilen qahary gelip ızalaryny köfeltipdirler. Yüze çıkarttırlar düşmançılıklarını. Bazıları da biri gelse dili dotyanmıştıklar. Peygamberimiz bir söz aytıptır da İza hasatta fela tabghi. Hasuttamın daşını çıkarma, günahı yok ahim deyiptir. İza hasatta fela tabghi. Yüreğine bakilçılık geliyor adamı, tarafın önüne tayak oklama. Tarafın önüne kuyu kalıp koyma. Tarafı itikleme. Bernamasına mızahım bolma. Günahı yok sana deyiptir Peygamberimiz. Hop hasudiye diyenmiştik de içinde sakla vermeliler. İçinde saklanın müşkili yok ki. Emma bula taşarik çıkarttırlar. Medine-i Munawware'nin daşında bir kal'eleri varmıştık. Bir Yahudiyle bir bölüğü. Bazıları da Medine'nin içindemiştik. Orada Ahangariye'de öktürmüştük şu Yahudiler. Beni Qaynuqa diyen Yahudiler. Qav kulak asın, heyvura uluqan gürrün ma içinde. Oham bula bazıları da bir Müslüman varsa hürre mazhar etmeyeni dürttürler. Neciri içinin yancılarını çıkar bilmeyeni. Peygamber canın öğüdü şu bazılara varıptır, hemmelerini üyüşürüptür. Oham aydıptır. Ya ma'şara Yahud. Ey Yahudiyle uyuşmelevi deyiptir. Müslüman olun deyiptir.
Hudaýyň buyrugynyň hükmüniň etegine girin. Qabla an yusibakum mislu ma asaba Qurayş. Geçen Ramazan aýynyň içinde Mekkeň kafirler zilil hor bolup gitdi. Siz de şojura Hudaý zilil hor eder ha. Musulman bolun diýipdir. Beýtirip musulmanlara ıza eziyet bermän diýipdir. Bizim mizahym bolmaň diýipdir. Goýun bilen ne diýipdir. Men hakykat peýgamberdigimi hemmäňiz bilýäňiz diýipdir. Yahudiler üýşüp jogap beripdirler. Ya Muhammed, la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraysh. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muhammed, nämeden Mekkeň bir näçe adamlaryny öldürdüm diýip öz-özüň gururlanýan diýipdirler peýgamberimize. Urşak bolsaň meýdan bizde amada sen menen. Kanu la ya'rifuna al-qitala. Mekkeň adamlary uruş bilmeýärdi diýipdir. O ki jeňiň uruny bilen akla diýipdir. İnneke law qataltana la arafta anna nahnu unasun. Biz bilen urşuk görseň bilersiň biziň erki adamdygymyz diýipdir. Yani açık elam etipdirler, biz jeň etmäne amada diýip. Gurrun ýedini almaka, ey peýgamberimiziň bitir kynçylyklar kelmişdik diýe almaýşy. Ýalnız Bedir jeňi ýatdy. Bedir jeňi tamam bolup münafıklar döredi. Yani musulmandaşyndan içinden düýüp ananaka. Yahudiler de beýtip başlapdyrlar. Geljeň meýdana diýipdirler. Näme Mekkeň bir uruş bilmeýän adamlaryny bassyk diýip näme etipdiň sen ne peýgamberimize şeýdirek biderek kepler aýdypdyrlar. Sen bir ýaly urşýan daýaw adamlar gören akta diýipdirler. Allah Teala ayet diýipdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء قد كان لكم آية في فئتين التقتا. Hudaý Taala aýet diýipdir Yahudilerin jogabynda. Bütün adamlar hemmäňize ulukon ayet, ulukon alamat, ulukon gudrat kökülmedimi Hudaý Taala size? 300 nefer sadece leşker musulmanlar, 1000 nefer teçhizat-ı jengisi tekmil bolan kafirler. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah. 300 nefere musulman Hudaý üçin ve ukhra kafira bir leşkerde halis kafirdi. 1000 nefer hemme teçhizat-ı jengisi tekmil etdi. Qad kana lakum aya. Hudaý Taala kudratyn köküzdi size. Gözi bilen görüwetila. Gözi bilen görüpdi ýene görmeller şonu. İnne fi zalika la'ibratan li ulil absar. Her kimin gözi var bolsa, akly var bolsa, huş var bolsa, şoňa ulukon bir kudrat haşy diýipdir. Hudaý Taala aýdýar haşyny. Ey musulman dogalla, bir 2 dagyga bir ders alyň şundan. Gözi bilen görüweti adamlar, şo zamanyň adamsy. Gözi bilen görüpdi Hudaý Taala ferişteleri berýärdi. Kafirleri kırmadan çirim. Yine de şu kudretleri kudret hesap etmeliler. Yine şunu görmeyen şık bolmalı. Ey dariq andideye kuru kabud. Ey dariq andideye kuru kabud. Aftabira enderu zerre nemud. Nazire kör göz bolye. Günü bir zerreçe hesap etmeliler. Nazire ulukan kudret Allah Teala köküdüveti. Şonu hesap etmeliler. Bu günyalı ayet, günyalı kudret. Ya näme şo deliller ki bir dağ diýip oturmaly. Maňa ondan ulu korrak delil getirmeli diýmeli. Ey deriq andi diye kuru kabud
aftabi enderu zerre nemud. Uluqan günyalı delil Huday kökedüveti. Şonu zerre yal hesap edene. Resulullah'a azab vermedurturlar. Belli olya Huday Taala bir adamları hak görür yani göz veripdir uluqan nimetmiştik ha. Bir adamın savoduna ya medrigine ya malına ya gelişine bir repti yok zat bolyan ha musulman doğalla. Hudaydan dilemil Hudaya bana hak görýän göz berewer diýmeli boljak ha. Resulullah dileýänmişdik da. Allahümme ec'al fi basari nura. Hudaya men gözümü nurlu et diýänmişdik. Yani näme? Gözüm hak görýän bolsun. Adam yönüp öwünü göreni bilen göz hak görmese ol göz kör hesap bolýan ha. Görünüp duranda ki ey dariq andide yekuru kafut aftabira enderu zerre nemut. Günyalı delil var on görene hem göz yok mu? Sürün ötani yalfırlap duran gün on görmeliler menden anladı körlük bolacak mı? Hakkı görmek de öyle olukan nimet bolyan abi. Hulasa bile elam etiptirler. Biz vuruşacak deyip. Resulullah can yeni emniyet saklayacak deyip kavkulavasın. Yine de kaharın yudip saklanıptır. Emme şoğullerde bir Müslüman dinanılan biri Yahudilerin bazarına işi düşüp barıptır. روى ابن هشام أن امرأة من المسلمات جلست في سوق المدينة المنورة. Medine'nin bir bazarına bir dinanı Müslümanların biri bak oturuptur iş varmıştık. Mınna Yahudiyle hürrü dip taşın alıp şıgadır toğyan edip şıgat hatta naşıp şıgat mızahım şıgat bir bitbaht şıgat bir necis millet olmalı Yahudlar. Müslüman dinanın taşın alıp hürrü edip fecealu yuridunaha ala kashfi wajhiha. Şu dinanın taşın alıp yüzün aç yüzün görecek deyip maskara etmeye durupturlar. O dinanı da yüzü örtülmüştü. Müslüman dinanı. O da oturan yığınlanıp o ham Yahudların biri oğrinça şu dinanın arkasından barıp köynüğünü bir yanasına danıptır. Bir forum danıptır yukarı kalsa şu dinanın innamı açılacak bolmalı arka tarafından. O ham o dinanın da haberi yok oğrinçadan yankı Yahud barıp danıptır. فَلَمَّا قَامَتْ اِنْكَشَفَتْ سَوْءَتُهَا فَضَحَكُوا بِهَا فَصَاحَتْ. O ham dinana bazı iş tamamı yukarı kalanına innamı görünüptür. Buna da tamam Yahudi ile gülüşüptürler. O ham dinanı utanıp başına bile bile ulan gıygırıptır. فَوَسَبَ رَجُلٌ مِنَ الْمُسْلِمِينَ عَلَى الْيَهُودِ. Müslümanların bir eşitip zıdamani yankı şeytip dananın üstüne varıp vurmana duruptur. فَشَدَّتِ الْيَهُودِ عَلَى الْمُسْلِمِ. Yahudi ile de üşüp yankı Müslümanı vurup öldürüptürler. فَوَقَى الشَّرُّ بَيْنَ الْمُسْلِمِينَ وَبَيْنَ الْيَهُودِ. Yahudi Beni Qaynuqa. O ham uluqan bir dava oluptur Müslümanlar bilen Yahudilerin yankı Beni Qaynuqa diyen tayfanın arasında. Bu haber Resulullah cana geliptir. وحينئذ عيد صبر النبي صلى الله عليه وسلم. Resulullah can men ma sabret bilmeyen deyiptir. Ne kadar müzahamdılar, ne kadar eviyet verirdiler Müslümanlara. Hemmesine sabretip gezdim, bana sabretip olacak deyiptir Resulullah can. Bir Müslüman dinanı da öz işinden çürüyün baranına bizim müzahımçılık etmeli. Allah Teala ayeti vertir. Bir ayet okuyayım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً فَانبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kavimden hıyanet eder deyip korksan fenbid ileyhim. Odal aranda vade ehbade mi? Ehdizin yidine kaşın deyiptir. Tekrar edeyim. Ve imma tehafenne min kavmin hıyaneten. Yahudilerden korkuyan hıyanet eder deyip odal arada vade vade birbirine degmellerli İmme olur degip başladı. Fenbid ileyhim. Berin vaden idine kaşın sert devaver. Ala seva
iki tarafda yaxşı bilsin. Elam et indemeylek aramızda vade yok diye aytdypdyr. İnnallâhe la yuhibbul hainin. Hudaý Taala hıyanet ediýärler gowurmaýan dipdir. Yahudilerden çürüm iýinipdir. Ýöne tamam hemmemize ders bolup. İnnallâhe la yuhibbul hainin. Hıyanet ediýäni men gowurmaýan dipdir Allah Taala. Resulullah can musulmanlardan çürüm näge teşbih edip aýdýa? Bir däne peýgamberiň sözüni aýtjak, hem gurrun ýygyny alyp gideň. Musulmanlar näge teşbih etýär mazahym bolmalylar. Geçip barýany eýip bermeliler. Hatta geçip barýan kafir de bolsa şonu maskara edip gülüşip taşlanmaga ijady bermeýär. Ta Hudaýyň hükmi, Resuluň hükmi bir nisa adamlara üstüne dilýänçe. Bir däne peýgamberiň sözüni teberrüken okuýaň, onu gurrun ýygyny alyp gideň. Peýgamberimize bir wagt sahabalarning biri aýdypdyr, sogap işlerden, gowy işlerden, Hudaýyň gowurýan işlerinden, men kıyamadyma derece boljak işlerden aýt diýende peýgamberimiz aýdypdyr. Hiýabanna, bazarda bir işläp durana geçip barýany kömek etip galsaňda sogapdyr diýipdir peýgamberimiz. Oňa ol sahaba aýdypdyr. Ya Resulallah, ara'ayta in da'ufta an ba'dil amal. Ya Resulallah, men bir ejid bolsam, bar kömek etip bilmesem näme? Aýam maňa inni bir sogap etmäne ýol barmy? O düşüneýin. Peýgamberjan aýdypdyr, geçip barýan adamyň bir zadyny galdyryşyp goýberseň, daňyşsaň da, ýola salsaň da, falan hyýabanyny diýseň de, hulasa şoňa kömekleşip galsaň da sogap diýdi da. Oham bir adam aýdypdyr, ya Resulallah, men şo jirek gowy de edip bilmesem näme? Ejid bolsam, her hal başarmasam. Peýgamberimiz näme diýipdir? Takuffu şerraka anin nas fe innaha sadaqa. Hadisun sahih muttafaqun aleyh. Bazarda tükanyňda ýolda otykan geçip barýan adama Hudaý üçin şuna aza bermäýin diýip otursaň da sadaka diýipdir. Kömegine ýetirmedin, o bolly. Takuffu şerraka anin nas. Halka azan bermeseň, awul kefin atmasaň, ilin azasyny ýetirmeseň, Hudaý üçin men şunu saklanyp oturaýyn diýseň de fe innaha sadaqa. Şu ahlakda bir sadaka diýipdir. Ve fi sahih İbn Habban o hem ol adam aýdypdyr, ya Resulallah, inne hada kulluhu la yasira. Nähat asanjyk işle bula. Yani şu kadar sogap kanmyşlaň diýipdir. Bula zat däki diýipdir. Resulullah jannan diýipdir. Wallazi nafsi bi yadihi. Allah bilen and içýän, ol Allah Taala ki men janym şu Allah'ın eline her kim şu aýdan zatlamy. Hudaý üçin etse illa ahadat bi yadihi yawmal qiyamah. Hudaý hoş bolsun menden dip, ondan mendan gorkup da, ya ondan gözi çüýnäl. Hudaý menden hoş bolsun dip itikleşip, daňyşyp, ýola salyp, ya Hudaý üçin ay men şuna da bermäýini dip otursa, şol sogap kıyamatda elinden tutjak. Men şuň and içip aýdýan dipdir Resulullah jan. Hulasa peýgamberimiz aza bermeliler, maskar etmeliler, bernaman aýdyp goýupdyr. Musulmanlardan çyrym ak ýoly. Emma ol Yahudileň mazahamçylygyny görsem, birden hanak eden azasyny Allah Taala aýat diýipdir. Resulullahyň ýüregini ýakypdyr. Resulullah narahat boldy, men juda bilmeýän maňa diýipdir. Yine bir jewurun aýdaýyn. Bir ştaýyn pikretden görün, ey musulman dogalla, ey mu'minler. Hudaýyň dostunyň ýüregini ýakyp, Hudaýyň dergasyndan näjire bir adam ýol açmaly özüne. Hudaý Taalaň dostlaryna azap bermeli. Ýene Hudaýyň dergasyndan bar, ey bar Hudaýa diýmeli, şoňa da gafa açylmaly, hep boljak zatmış. Ana belli ki la jarem an rah ber to besteshod, şon dili ehli dilasto khasteshod. La jarem an rah ber to besteshod. Allah Taala bilen öz aramdaky ýol gulpa ýafyrly. Näme diýip? Şon dili ehli dilasto khasteshod. Hudaýyň dostlarynyň ýüregininden agyrly. Şon dili ehli dilasto khasteshod. Hudaýyň dostunyň ýüregine agyrtjak, azap berjek, ýene de Hudaýyň dergahyndan ýol açjak, boljak zatdaky. Nähil Resulullah azap berip ýene de Hudaýyň dergahyndan ýol açmaly. Ýene de ey bar Hudaýa diýip Hudaýyň dosy boljak. Ya Resulullah'ın canişini olan adamlara bolmadı ahir.
Beherhal Resulullah can elam edipdir Medine'de sahabalarına. Tamam teyyarlanın deyipdir şol Yahudiler bilen jeng meydana aşyn çıkaylın deyipdir. Fasara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila hisni Beni Qaynuqa ve a'tal liwa'a Hamza radıyallahu an. Perçemini baydağıda Hazreti Hamza veripdir. Öwden git, hemmamiz gitmeli deyipdir. Beni Qaynuqa şol Yahudilerin qalası varmışdyk, şoňa aşyn gitmeli deyipdir. O hem Yahudiler yanca gurlaha otiydiler. Sen adam görmedin. Sen meydana gel, sen näme diýdiler? Qalaň içine girakana qulplap içinde oturuverdiler. Fahasarahum ashaddal hisar. İt namaz okulandan 15 gün soňra bolupdyr şu ýagdaý, şu jeng. Häzir jeng bolana qaýan Resulullah jan ogurapdyr. Yanca hoşluk etdiler ayt namaz okuyup. Yanca musulmanlar Resulullah jan öwlerine olup tekbir aýdyp ayt namaz okuydylar. Bir 15 gün ayt kulları bolýar şoda. Yahudilerin eziyetleri bilen Resulullah jan ene elam edýän etipdir. Resulullah jan ne de ola aýtdylar ki. Emma bu kadar merhamet etdiler Resulullah jan ogramaly bolupdyr Hudaýyň hökmü bilen. Allah Taalaň buýrugy bilen. Ola qalan yapıptırlar Resulullah janna sahabalary bilen 15 güllap qalan daşynda şolar hesap etip durupdyr. Bir nefer daşyryk çyksa Resulullah'ın hükmüne razı bolup çykmaly ya jeng agaşy. Olaň yüreklerine korku düşüp o hem qalan gapsyny açyp ey Muhammed näme hükm etseň biz razı diýip korku bilen gelipdirler Resulullah janyň öwüne. O kulak asy. Peygamberimiz erki adam bolsa elinden arkasına kaşınlıptır. Ferabatu fekanu yaktifuna aktafen. Hemmesinin elinin arkasına kaşındanıptırlar. Emme min üstüne vurulukan vakıya oluptur. Bunlar kim yankıdan alıptırarlar? Medine'nin Yahudi da. Geçen heftede geçenler Medine'de başka kim dörüdü? Münafık dörüdü. Yüreğinden düyüp ananan akla daşından namaz okuyup durlar, Kur'an okuyup durlar, Resulullah'ın yanına kulak asvatıyla yalandan hemmesi. Şolan en baştakları İbn Selul diyen adam Peygamberimizden bir izadı varıp şolan danklarını çözecek bolupdur. Olar saklap duran adama edipdir. Atahulluna kavmen rabatahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnni zahiren Müslümanna o münafık. Ona aydipdirler, münafıklığın da başı öldü. İbn Selul, hemişe belli koyan. Şu münafık da olup dünyadan geçip durdu. Huday saklasın. Hatta Allah Teala ayet diýerdir. Şoňa sen estağfirullah. Hudaya İbn Selul'un günahını geçtip sen Muhammed dilesen de men kabul etmeyen duan diýipdir. Huday Teala şoň hakkında ayet diýerdir. İbn Selul diýen adam şu. Sawaun aleyh estağfarta lehum em lem testağfir lehum. Ey Resulullah diýipdir. Allah Teala ayet diýerdir. Şılan hakkında Hudaya şılan günahını geçtip dua etme. Den ikisi diýipdir. Dua etip verme diýipdir. İbn Selul taşından Müslümanna barıp şolan danklaryny çözecek bolupdyr. Olar saklap duran adam aýtdyr. Hey näzir adam sen diýipdir. Resulullah'ın daňan adamlaryny çözecek bolýarmy diýipdir. Wallahi la yahulluhum raculun illa darabtu unqaw. Ilin dağdaktan kellen keser diýipdir ýanky Müslüman adam. Oham bi İbn Selul münafık elinin zat gelmäni Peygamberimiziň özünün mübarek mahzerine barıpdyr. Tamam bi hayalyk bilen, gaýdalyk bilen näme ýüreginden anynyň akda. Ýüreginden düýüp kafir. Peygamberimiziň ýanyna baryp aýdypdyr: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ahsin fi mawaliyya." Ey Muhammed diýipdir. Şyle bilen odal biz dost boluşdyk. Odal wädämiz bar. Sen şilere gowlugy, şilere çözdi goýber diýipdir. Peygamberimizden keplemän durupdyr. O hem bir qaytadan aýdypdyr. "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ahsin fi mawaliyya." Şimdi dostlama, şile bilen odal aramızda bir wädeleşdik, bir-birimizde dost bolmaly. Sen şilere çöda da diýipdir, azat etdi goýber da diýipdir. Fa'arada anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz kulak asman beylesin makıptır. Yank bir haya münafık öz elini Peygamberimizin mübarek yakasynyň içine salyp
O ham aýdypdyr. Ya Rasulallah, sen şulan hakyny gowluk eda da men dostlamdy diýipdir. Peygamberimiz aýtdyr, "Ersilni göwer eliň" diýipdir. O da göwermändir. Rasulullah aýtdyr, "Wayhak ersilni." Göwersene eliň aýyrsana diýipdir. O da musulman, sahabalarda näme etjegini bilen aqdaşyndan musulmanlar. İçi kafir. Hudaý da hiç zat hökmü bermedi zat diýmeler häzirçe. "Wayhak ersilni." Göwersene eliň diýipdir. Onu bi haya gaýda munafyk aýdypdyr. Yok göwerjek dälipdir. Sen şular azat etmesen men saklap oturjak diýipdir. Yalvarýan ýanak bolup yalandan Yahudiler azat etdi diýipdir. Näzir rawy nejis millet. Peygamberimiz aýtdyr, "Bolýa azat etdim" diýipdir. Çözün hemmesini diýipdir. Ýöne inden meýler Medine'ye girmene ecazanız yok. Galaňyzy äpdirip gidin ýerde ýaşasaňyz şonda ýaşaň. Inden meýler Medine'ye girmene ecazanız yok diýipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aham ola Medine-i Munawwara'dan çykmaly bolup, Peygamberimiz öýüniň mübarek togyna gelipdir. Gafyň agzynda da sahabalyň birini goýupdyr. Emma ýanky munafyk, ýanky bihaya, ýanky Allah Taalaň gaharsynyn detbaq Rasulullah zanyň öýüne gaşyn ogratdyr. Şolar çykarma ýene Medine'de bolsun diýip indi şoňa haýyş çykmany gelýär. Wa hawala ibn Salul la'anahullah ay yuhaddisa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kay yuqirrahum fi diyarihim. Peygamberimizin mübarek otagyna gelip şolary haýyş çekip Rasulullah haýyş çekip şolary alyp galjak bolupdyr. O ham sahabalyň meýir gafyň alynda duranmyşdyk. Sahabalarda narahat mundan. Hiç kim gözüne de ýokmaýan bir edepçiligi, bir hayalygy, bir gaýralygy, bir ýüzüniň ýerçaklygy, bir ýüzüniň kalynlygy, bizle Peygamberimizin mübarek mahzerine bir edepçiligi, cesurlygy, süssekligi girme diýipdir Rasulullah ejada beren athaňa diýipdir. Fedafa'ahu ibn Salul. Ol ýan sahaban ibn Salul itikläp göwerdir, girjek diýipdir. Ama jawan sahabamız tutakana ýüzüň diýwara gaşyn süýremäge durupdyrýan munafyk. Giri bilseňe giraga diýipdir. Ýüzünden kan akyp, ýygyna gaşyn gidip Rasulullahyň ýanyna baryp bilmäni, şo hukm şodur şuna galyp, ýanky Yahudiýlerin de şodur şi Medine-i Munawwara'dan çykyp Bani Qaynuqa diýen bölegi. Başga bölek bar häzir Yahudi ile Medine-i Munawwara'da. Şo bölek inni kirap Medine-i Munawwara gelmeler bolup taş ýurtlara gaşyn gidipdir. Emma Edil ibn Salul munafyk ýaly sahabalyň biri de Hazreti Ubadah radıyallahu anh. Hazreti Ubadah ibn Samit. O da şol Yahudi ile bilen odal dost boluşypdyr. Wädeleşipdir. Odal aralaryna bir bernamaň çynlamışdykliki biri-biriniň arka bolmaly. Bir hükümler görenne yortip Resulullah'ın yanına vardır Hazreti Ubadah. Ya Resulallah, etevallallâhe Teala ve Resuluhu vel mu'minin. Men İbn Salul ýaly dällipdir. Wädämi de ola bilen bozýan, men Hudaýy dost tutunýan, Resulullah'y dost tutunýan, musulmanlar dost tutunýan diýipdir. Men İbn Salul ýaly taýamy ya Resulallah diýipdir. Barakallah Hazreti Ubadah radıyallahu anh. Ola bilen aramda wäde bolmaly diýipdir. Olar sen menen araňdy wäden bozduly, menne bozýan, bitin aýyrşdym diýipdir. Hudaýyň düşmanyny dost tutunmaryn ya Resulallah diýipdir. Allah Taala Rasulullah we musulmanlar dost tutunaryn diýipdir. Suriye Maide 51-nji aýa inşallah soňram görersiňiz, onu okuyup mana edip terjüme etsem uzak boljak. Ýürüýte şulan hakyna aýa diýipdir. Ey musulmanlar, Hudaýyň düşmanyny dost tutunmaň diýip aýa diýipdir. Ubadat ibn Samit'in da on barakallahu bolup, ol İbn Salul'un da biderekliginden çyrymy. Emma ýene bir gysgaçyk bolan ýagdaý bar. Onu aýdyp inşallah 4-5 dagyga içinde, aňyrda 5 dagyga tamam eder inşallah. Bu ürünge galyä emma şo ýagdaýlarda qowqulagasyn. Gysgaçyga da baýdaryn inşallah. Bani Sa'laba muharib iki taýfa birisi Muhammed bilen sahabalar bilen uruşjak diýip elan etipdirler gaýtadan bilada. Gönölleri elan etipdirler. Bir de gudratymyz kökeljek diýip.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurruna salptır bolmandır. Hazreti Osman'ı Medine-i Münevvere'de koyup sen men yerimde otur diptir hazırça 450 sahabası bilen jeng meydana gaşyn çıkıptır şolara gaşyn. Olar iki taife olup çıkıp Resulullah'dan çıkmar mı kadip yöne gürle parlap qalarla mı kadip duran yağdayları varmış. Aham Resulullah'dan çıkan eşitip yankı Yahudi ile qala girişiyali bula dağın üstüne gaşyn çıkıptırlar. Aham şu tadı kän yağın yağıptır. Müslümanlar Resulullah'ın üssü heýwer egin maşlar mıjyk bolupdyr. Jeng bolmandyr bu kulli. Olar dağın üstüne gaçyp bula da dağın etegine aham yağınına koyup Peygamberimize şu tadı qalaýlyň häzir dipdir. İýdimde gaçan ýal bolmaly dipdir. Aham Peygamberimiz özüniň mübarek egin maşyny her sahaba bağın etegine durup egin maşyny bağın üstüne serip Peygamberimize bağın etegine qyşyrypdyr. Aham ol kafirlerde defeden gözlep duran dağın üstüne. Aham du'sur diye olan farmandeleri ola qollar görüpdir. Resulullah'dan yeköz yati uqyň içinde kılıcı da yok, sahabalar da yok, oğrunça bartan boljak yanına. Eline kılıcını alıp yuvaşasıktan çemarap barıptır Resulullah'ın üstüne. Aham Peygamberimiz uqdan turuzypdyr. Eline de kılıç alıp öwüne durupdyr. Ya Muhammed, men yemna'uka minni? Ey Muhammed, kim seni menden saklarını dipdir. Hemişe sahabalar döwrüňi alardy. Hemişe sahabalar daşyňy alardy. Hemişe sahabalar seni saklardy. Hiç haýsy ýok döwrüňde dipdir. Am Resulullah'dan turup aýdypdyr. Allah, Allah, Allah. Üç gedek bir rivayetde bir gedek aýdypdyr. Allah Taala men saklar dipdir. Yan kafir titrep elinden kılıç kaçıptır yere. Peygamberimiz kılıcı alıptır. Ve men yemna'uka minni? Seni kim saklar menden dipdir. Seni kim saklar menden dipdir. Kafir aýdypdyr. La ahad. Meni saklajak yok dipdir. La ahad. Kim saklasın men dipdir. Botuna aýsynmy? Hudaýa aýsa saklajakmy? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Şahadet berýän musulman bolýan dipdir. And içen inni kılap sen beraberinde dağı adamı üşürmeyin sen menen jeng etmäge dipdir. Barakallah mümin musulman bolupdyr. On kavmuna gaşyna barıpdyr. Ey kavmum, o adamın yanından gelýän dipdir. Özüm de musulman boldum, siz de girin İslamyň içine dipdir. On kavmini zol İslam'a gaşyn çağırıp bir jengde şodur şuna qalmaly bolupdyr. Bir jiddi dersin aýdan bir dagygada tamam edeýin. Bir wagtda bir ýaşulyň meri ogly bir ýaňada baş bolmaly bolupdyr. Biz öýümiziň başy. Bir ustad şagirdiniň başy. Her kim zor gelýänniň başy, her baş bolsun. Resulullah'ın gowa adam özüniň ogly bir ýaňaň başy bolmaly bolupdyr da. Oham can oğul barik gellidir. Ya bunayya, iza gazabta fanzur ila semai fawqaka ve ila al-ardi tahtaka thumma azamata khaliqihima. Ey oğlum dipdir. Bir wagt bir adama qaharyň gelip şoňa bir zat etjek bolanda bir göýüňi özde. Göýüň ol qallygyny özde. Oham da yeri özde, yerim de ol qallygyny özde dipdir. Oham şolary yaradan Halyk Allah Taala'nın yadyna sal, qaharyň yatar dipdir. Eger ondan beýlekde ýene tarafa qaharyň ýörsen, bilgün ýeri göýüň yaradan Hadir Allah'ın qaharyna düşersiň dipdir. Hudaý Taala mazlumyň arkasydyr dipdir. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn. İnşallah Hudaý köklüdüğünden inni keyfdir. Resulullah'ın mübarek gurrunlarynyň hyzmatyna da ýetirer. Hudaý Taala parahatçylyk, emniýetden aýyrmasyn. Ulamalarymyz we milletimiziň agdy birliginden aýyrmasyn inşallah. Maridlarymyza şafa bersin. Musafiratta, gurbatta, hytmatda, müşküllü dogalla. Hudaý Taala hemmelerini asan etsin inşallah. Bir alham, üç kul huvallah, Suriye Falaq we Nas hoş okuýaýyn, ötelleň ruhuna bagş edip doga eder inşallah. Okuýberin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. داخل إلهي آمين. آمين يا مجيب الدعوات. مريضımız vadiptirler. İhlas bilen dua edip, ihlas bilen amin diyelim inşallah. Marizlar gözleyen, musafir, hıtmatta, ilgun, vatan, emniyet. İlahi amin. Medreseler, hücreler yürüyüp dursun. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Kabuldur inşallah dualar. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. Berekettir bir meclisle. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya erhamer rahimin. Berahmetke ya. Maşallah. Barakallah. Hayrat edin.